Hormatly adamlar, bizim Aşgabat teleýärlimiň döredçilik topary bilen bilelikde Zekiniň sıraatly gepleşigimiziň bu sanyny Watan goragçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhet owazlary aýdym saz toparynyň aýdymçy eskeri Mänogly Annamrad bilen taýýarlamagy maksat edildi. Mänogly, hoş gördük gepleşigimize. Anha esker deň duşlaň bilen bugün Harbyl wasyna bezenip hormatly beren serkede başymyzyň saýytyna ullan dawarlanýan Watan goragçylar güni münasibetli taýýarlan gepleşigimiziň dowamyna o aýdymlar jany sesi halkymyza ýetirip berersiň. Ol aýdymlary ýerine ýetirmekde saňa ul üstünlik arzu edýär. İlkinji sowalym, şu harby gulluga gaýtmakan sen özüňe ýigitleň ählisinde de bolýan maksud satlaň bir ýerde harby gulluga çağırış haty gelýär. Bir täsirli duýgular bolýanlar, bir begençli başyň göwü etýär-de watany goramaly bilen düşünje sen ýaşlygyňdan enen kugdüsünden alynan pent bolup durýar. Şo duýgu hakynda paýlaşdy. Elbette Yakup gowgal berdiň. Her bir ýigdiň durmuşyna watan goramak, watana gulluk etmek bilen düşünje aňyna ornan terbiýe bolup gelýär. Watan goramak, süýmek, watana gulluk etmek bilen düşünje. Şonuň ýa-da şo öýmede çağırşat gelenne watana gulluk etjegme ýygyň buýsam onda da Türkmenistan döwlet serhet gullugynyň serhet owallary aýdym saz toparyna hem gullumy, harby gullumy dowam edip hem de aýdym bilelikde alyp gidýänim sağlaşdyryp bile gulluk edýänme diýsen begenjimiň çägi ýok. Öz täze aýdymlanmady bilen täze döredýän eserlerimiz bilen hormatly beren terkewde başymyzda türkmen halkymyza täze aýdymlar bilen hyzmat edip gelýär. Elbette. Harby gullukçylaryň esasy baş maksady indi sen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyny özüň harby gullugyny dowam edýän. Indi serhedinde sak duran ýörüte merdany eskerler bar. Şolaň ruhuny galkındyrmak maksady bilen döredilen şu aýdym saz topary häýelşini täze aýdymlar döredip şol eskerleň arasynda beýleki harby gullukçylaryň arasynda bolup bir aýdymlar ýerine ýetirýärler. Ýa bolmasa dinç günlerine şatlyk paýlaýarlar, owaz paýlaýarlar. Bulam eýem harby gullukçylaryň ezberliginiň, ustadlygynyň, zehinlidiginiň nirede bolanada halka hormatly beren serkede başymyza hyzmat etmeligini yüreginiň çuňlugynyň gaýdýan duýgusy bilen ýerine ýetirýän eserne siňdirýär. Indi sowalym saňa, indi harby gulluga gelýän. Serkerdeleň borçlar seni näil duýgular döredýär? Watan gullugyna gelen soň harby gata maýdanda serkerdeleň ýol başlaryň buýrugyny berjä etjekdiňi gasam edýän. Hormatly beren serkerde başymyzyň ähli aýdan sözleri öwdünler biz üçin hem görelli hem ýörelgi bolup durýar. Elbette. Arkadamyzyň bize serpaý edýän gowy kitaplary bar, eserleri bar. Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar diýip aýdýan gowy jümleler, amma mertlik hakynda aýdýan duýgu düşünjeleri harby gullukçylar üçin has maksud bolup durýar. Indi sen özüň aýdymçy, ýyl içinde aýdymçy diýip ikrar etdirdin. Harby gullugy sadaşykly aýdym bilen, watan gullugy bilen dowam edip oturýarsyň. Indi özüň haýsy ýollardan ýerine ýetirýän meni? Yakup soruň men çağalyk ýyllarymda mektep ýyllarym bar gitýär. Maşgalamyň ählisi sadanna aýdymçy bolan soň hakym ýok hakym dutar molum bolan soň maňa dutarda saz çalmagyň inçe sırlaryny kiçilikden çağalykdan maňa öwretdi. Netiýem çekip maýokly ýa-da Türkmen Milli Konserwatoriýanyň ýanyna ýörüýte saz çalyp mektebinde okugy girdim. Dutar saz rol boýunça Halipa sadan namaz Nipet Murat Meret'in eline tälim aldım. Okumy sünükli tamamlandan soň netiýem maýokly ýa-da Türkmen Milli Konserwatoriýasyndan çykdy. Şol ýerde başçylyk sunuwat kafedrasyna talip bolmak meýser etdi. Ol ýerde de meşgul halipalamy Türkmen halk aýdymlarynyň iňçe sırlaryny, ýollaryny ähli zadyny düşündirip bize tälim berdi. Başçylyk sunuwatyny ýollar hersine aýratyn tapawutly ýollar ken ýumut gökleň ýoly, damana ýoly, ahal başçylyk ýoly, salyr sarık ýoly. Olaň her bir aýdymda her bir ýoluň özüne bir tüýjüligi, aýdym ýerine ýetirilenler, lawada hersine bir bolýar. Ýöne maňa has golaýy ahal başçylyk ýoly boldy. Ýa-da dinleýän halipalamy gaýwany takyjyp baryp, oradelili ýasyp, mene garaýyp, başga da ähli halipalamyzy dinleýär, başga ýollarym dinleýär. Ýöne ýa-da şol öz okan uğrumy ahal başçylyk ýolundan tälim aldım. Bize Oranipet döwlet nazar Nuriýady Bayram, Merdan Bayram, Maktumly şol molumlar tälim berdi. Şolaň eline Türkmen halk aýdymlarynyň iň satyrlaryny öwrendik.
Ýöne men uğrum dutarda halk aýdym aýtmagam bolsa, men özüm haf ýykyn edýänim estrada özüm çalyp, täzeçe döwrap faguralarymyzda çalyp aýtmaga haf ýykyn edýänim. Haýsat gurallar erkedýän. Öz milli faguralarymyzda dutarym çalýan, gyzagym çalýan, klaş faguralyny halk aýdymlary ýerine ýetirýän. Ona bugün gepleşigimiň dowamyna hem özüň saz çalyp, hem aýdym aýdyp joşkuny halkymyz bilen paýlaşak da. Edip boldy. Näder gepleşigimiň başyna nähil aýdymlar aýdyp berçek? Elbetde toýda da barada, ähli ýerde bagyşor ilki Pesayrakdan başlaýa. Pesa aýdymlardan bir iki sanany aýdyp bereýin. Soň şowkun aýdymlara orun berer. Onda ol aýdymlary aýtmak üçin saňa sahnamyzda pursat berýär. Hemem bugün bayramçylyk gününiň şowkuny artdyryp, joşkuny owazlary ýerine ýetirmek üçin saňa üstünlük arzuw edýär. Ul howes bilen aýdym ýerine ýetirip bilersiň. Tamam. Görmedikler arzu yedir görmeni, görenler danışar diyorlar gitme. Ya Fatma kuzum, ya
tadawi terim sana tadaga sallanğın bäri dilber hubulun gumayın gar ya idarına men musta derdim eder dilber taleylun paslı bahar sen bir kaçırdın men hıydar dilber yağdan sakıl ve yerde ağdan sakıl ve yerde dillerin ne acayip ne kanıdı kulün tellerin ne acayip Uçsun nerede billerin ne acayip arkimin ayrılmaz barların ne acayip Yedim malan bağının uğru Abdülvelay Ya aşıkların adeti aşıkların adeti oyun bilen bağlıdır köpeğine yetverir kereşmeyum birinin aydından ölü öter adıdır yetinete kulağıma bilvelin Yüzümden yüz kişi sarfın utar dilber Ya valamla adamini valamla adamini gaga salva salar merek meydanına belli etmem yeter Gerekleyin tem kılıbı koyar bu yani sever Mektazini beyavar Mansur kimin asar Ardım mıdır algayden men günahır derver Abdülvelay Hay Sağ ol, meni oğlan ha. Bir gowaydym ýerine ýetirip berdiň. Türkmen milli halk aýdymlaryna orun salýar. Şu wagt şol aýdymlaryň süýjüligi bizi sowallar bilen baýlaşdyrýar. Sebäbi watan gullugy bilen aýdymyň sadaşygyny duýan insanyna täsirli sowallarym döräbilýär. Ýene şol joşguny aýdymlara ornun berbilýär. Mehriban arkadamyzyň saýasynda biziň ýurdumyzyň serhedinde sak duran
merdana eskerler we watan gullugy bilen şu aýdymyň sağlaşy hakynda näme aýdyp bilersiň? Ýa-da watan ulugly aýdym sağlaşygyna esasy biziň harulawat geýenimizden soň esasy maksadymyz watançylyk temadaky aýdymlary ýerine ýetirmek. Onu da şu watanyň başlanýan ýeri terhedi, dostanyň terhedimizi wasp etmekdäki aýdymlary ýerine ýetirmek biziň baş maksadymyz bolup durýar. Biziň ýurdumyz dostanyň mekany, şu ýylym Mehriban arkadaşymyz Türkmenistan bitaraplyk mekany eglan etdi. Bu ýylymyzda bitaraplygyň 25 ýyllyk uldawara bilen bellener. Aýdym sağlanyň deň duşamyz bilen şu ýylyň ady bilen bagly bolan täze aýdymlary, täze eserleri döretýär. Şoň üstüne işap dur. Edip bolsa bitaraplyk bayramçylygymyzda onun bärdäk bayramlarymyzyň ähletine watan hakda, ata watanymyzy wasp edýän aýdymlary, Mehriban arkadaşymyz hormat beden terkerdewaşymyzy tarifleýän aýdymlary ýerine ýetirer. Şeýle watanymyza, halkymyza hyzmat eder. Ol hyzmatyňyzda, harby gullugyňyzda size madam üstünlük arzu edýär. Şowluk hemraňyz bolsun. O aýdymlara orun berýärde. Jany sesli aýdym ýerine ýetirmek teň özüň üçin ýakymlydyr ýöne dinleýijiler üçinem jany sesli aýdymlary sazlar dinlemek has ýakymly bolup durýar. Näder söhbetimiziň dowamyna aýdymlara orun berýär, indi haýsy aýdymlary ýerine ýetirip berjek? Ýani ýollar barada, bagşylyk unutyň ýollary barada belläp geçdik. Şonu her bir halypaň öz bir tüýjüligi, aýdyşynyň äheni üýtdüş bolýar. Esasy şuňky aýtsak aýdymlanma akal bagşylyk ýolunyň aýdymlary, talar sarp bolmaň aýdymlar var ýöne ýerine ýetirjiligimi köp san dinleýijilerimizden, öz dostlarymdan teklipler ataway halypaň aýdymlaryndan ýerine ýetirip bir dostlarlyma halkymyza, watan goragçylarymyza, watan goragçylaryň gün münasibetli bayramçylyk konsertimizi sowgat boldum. Uly üstünlük şowluk arzu edýär. Onu bugün täzeçilik ruhunaky, täze öwüşgün aýdymlar häzir Türkmenistanyň halk artisti halypamyz Ataway Çargulywyň ýerine ýetiren aýdymlaryna saňa joşgunluk hem üstünlük şowluk arzu edýär. Ol aýdymlar teň dosýarlaryň üçinem ýanglanar ýöne esasy bugün watan goragçylarynyň güni münasibetli dawaralanyň gepleşikde watan goragçylaryna da sowgat bolar. Elbetde. Dinledim ahuru yara yar didim. Dinledim ahuru yara yar didim. Min ardu çekermen yarlar öldüm. Ahırına bir mertebe vardı. Min ardu çekermen yarlar öldüm. Ey ahırına bir mertebe vardı. Min ardu çekermen yarlar öldüm. Kıynama düşüp kırışın yaradı. Kıynama düşüp kırışın yaradı. Gelin bulun aşığını teredi. İki didem gözüme ağradı. Min ardu çekermen o yarlar öldü. İki didem gözüme ağradı. Min ardu çekermen o yarlar öldü. Yar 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 yarlar öldü. Yar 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 başım döndü. Ha!
Ey kabul ettin sırrımdan dönmem Bir ardu çeker mi o yararlı Kabul ettin sırrımdan dönmem Bir ardu çeker mi o yararlı Kimradiyer her caninin Kimradiyer her caninin Hilerdim bak sakının günün Aklı söyledim yâri çebilinden Yen ardu çeker men o yârları Ey bu söyledim yâri çebilinden Yen ardu çeker men o yârları Yar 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 yârları Yar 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 bak senin belli Cevapten çıktın ey bir vaçırey Gele çölürey Cevap çekme gel akmaya geley Mıyvanın kuyruğuyla bizim illere geley Cevap çekme gel akmaya geley Ay terkeşin dokuları on hatar oldum Ay on hatar oldum Çekilirlerine kıydım oldum Çizgide vakitine Ay gel buldum Geceden çekmez Gele başarın altının kümüşleri harayı sermin Yanmadın bıçağlarımı taşarın Gezemek çekmeye gelir akmaya gelir Ay şahap batayların 61 yaşım
Ya gece ben çekmeye akmaya gerek çekmeye gece ben akmaya gerek. Köp sağ ol mäne. Haşwat döwleti diýarymyzda dawarlanýan watan goragçylarynyň güni münasibetli taýýarlan bu bayramçylyk gepleşigimiň dowamyna bir gowy aýdymlar diňleýär. Türkmen milli halk aýdymlar. Biz bu aýdymlar bilen çağlamady geçirdik. Şol aýdymlar diňläp ularlyk durmuşdan biz gözellikden hem lezzet alýat, şu owudunlukdan hem aýdymdan hem lezzet alýat. Bagş üçin durmuşyň lezzetini ämedeke. Bagş üçin durmuşyň lezzeti gözlemek, ýyzmak sana gyzykly bolsa, islenlik adam janyna ýakda şoňa lezzet diýip düşünýän. Emma men öz lezzet alýanlarym ýüregimiň joşguny halkymda ýetirip bilsem, men üçin şol lezzet bolup durýar. Şol lezzetli durmuşymyz ýene aýdym bilen baýlaşýar, saz bilen sazlaşýar, söz bilen şeýdip görklüligi, görkanalyga beslenýär. Görkana diýarymyz bar. Owdan diýarymyzyň islenip günjünde insanlar toy toýlaýarlar, toy tutýarlar, bagşylar çağırýarlar, bir-birine hoşamaý sözler aýdýarlar. Ene bunam watan goragçylarynyň güni münasibetli dawarlanýan aýdym sazlar, konsertler, şowkunly owazlar ýüreklerde orun tutýarda. Şol ýüreklere barýan inçe ýoly ýydarlap bilýän aýdymlaryň bilen gepleşigime dowam etsege has şowkunly bolardy. Indi bara sesiňem gyzyşanlar bir açyk şowkunlyrak aýdymlary ýerine ýetirip berseň, indi nähili aýdymlary ýerine ýetirje? Ýene şu halipalarymyzyň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny türkmen halk aýdymlarynyň ýerine ýetirip bereýin başardygymdan. Ol howas bilen onu ol aýdymlarda ýene saňa üstünlük arzu edip sahnamyzda aýdym aýtmak üçin saňa pursat berýär. Sine yardanlanıp girine Bilir hayranı hayrana kalır Hayrana kalır İstedi gerçemin üdürü yüreğine Kanatın hayranı Pirvana kalır Pirvana kalır hayran kalır, yırvana kalır. Aynurdan ayrılık gün öptün göçün Yılları karartı çartarıp göçün Çartarıp göçün Nahimi getirir yerindir için Bulur ak şekerler zamana kalır Zamana kalır Bir tarifemin yarın cemalım Yetmeyip götürdü yüzü ditmanın Yüzü ditmanın Hak vermiş oğluma ovalın Çalır bir gün değil armanla kalır Armanla kalır
vermiş oğullan Şanı görüm diye armanlanırım Ölçürmü qodumu, qodumu derdim Yer başımdan ağın çadır bu çadır Nadanmışın bir vefadil verdi Yadım gönlüm olsun çadır bu çadır Nadanmışın bir vefadil verdi Yadım gönlüm olsun çağlar bu çağlar Şunca defa çektim ey olmadı payı Buna alışım geçilmedi Hudayım Gökteki gidilen yıldızım ayım Hak oğranmışım çağlar bu çağlar Gökteki gidilen yıldızım ayım Hak oğranmışım çağlar bu çağlar Benim bu halıma ötüne yanında O sinama düşün çağlar bu çağlar Giydidir baş alayıp giderim bir yar Osman'a kanatım yok ormana terman Haydi bir canında yayını kalmasın armağan Yani kökün koşun sağdır bu sağlar Haydi bir canında yayını kalmasın armağan Yani kökün koşun sağdır bu sağlar O tinama düşün ey sağdır bu sağlar Meni ol köp tawal, aydım dinleýär, joşýat, bir adamlara şey dip, jany tessäki aydymlary teleýilmiň üstü bilen halka ýetirmek biz üçin lezzetli. Sen özüň üçin hem lezzetlidir. Duýguly dünýämiz aydym bilen baýlaşanna, saz bilen, söz bilen sazlaşanna bizim özümize ýakyn meçilýär, ýylgyr şeçilýär. Sebäbi ýylgyran ýyllan gujogyna ýylanyp ýaşaýar. Ýaklan arkadamyzyň taýytyna ýaşyl ýazlardan özüne ýaşylyk ýakymlanan ýaşyl tuğumuz alasmanyna pasardaýar. Şol ýaşyl tuğumyzy, gözel diýarymyzy oýdanda wasp etmek bagşyň döretçilik işgärleriniň baş maksady bolýar. Indi sen özüň Maýykuly we Adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilim alyň, talip bolan, deňduşlaryň bilen bilelikde ençeme bähteşiklerde ýer alyň, ýakymly pursatlar insanyň durmuşynda dolaýar. Häzir şu gün medem taryh, ýakymly pursat sen
harby gullugyň dowamyna şeýle joşkunyň halkymyz bilen paýlaşyp bilýän. Bu ýakymly pursatlarym seň ýadyňdan çykmajak. Şowly günlere, şowkunly günlere gaplanar ýöne çağlygyndan ter salyp şu güne çeýne gazanan üstünlikleň barada aýtsaň, pursatlar barada aýtsaň, ýurdumyzda hormatly beden terkerde başymyzyň saýytyna ençemi bähdeşikler geçirilýär. Ýaş zekinler güde çykarmakda şol bähdeşiklere gatnaşantyň ýer alantyň biz bilýär. Ýanglan diýarym telebähdeşiginde ýeňji bolup halkyň öňüne saýlanýar ýöne kiçilikden gazanan üstünlikleňiz iýleşlemez düşünem häzir gazakladyr. Elbetde Yakup. Her bir aýdym çyň sağlanan tunuwa diýişe isle surat keş bolsun, isle bagış bolsun. Her bir tunuwa diýişgäriň öz ýüregini beslen maksat murady bolýar. Çağalykdan aýdym iýlünümizde hyzmat edip, bähdeşiklerde yer almak, awray galanmak, şolar bolupdy. Olar umada ilkinji ýerek 2007-nji ýylda garaşdyrylan merjenäneleri diýen çağalar bähdeşigi bar. Şonu ýeňji bolmak wagtym ýeter etdi. Hormatly prezidentimiň şahyr paýna munatip boldum. Edil şoýlam şu maýukly warna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna taýçylyk mekdebinde okuwag girdim. 2007-nji ýyl meň durmuşymda sunwata başlamagymyň esasy basgan çaklarynyň biri bolupdy. O ýyl meň hiç wagt ýadymdan çykmaýar. Elbetde ýakymly ýyllar sen dünýäňi dolaya ýene şol ýüregiňe mäkam ornaşýar da. Ýyllaň basganjaklary seni hem ruhlanyrýar, hem täzelenşe, hem üstünlüge ýetirýär. Üstünlük barda söz açdyk şu wagt. Üstünlüge ýetmek üçin erjellik berýärmi? Kökman duratda. Erjellik, ahlaslyk, maksady okunly bolmak, esasy üstünlüğün sırrı rahmetdi. Mektepde okan urmy halipalaram aýdýardy. Fadyň çalmaly, aýdymy öwrenmeli. Şol düşünje, şol ýol ýörelgi bilen edegallyk halipalardan sunuwatyň inşaatlaryny öwrenip, esasat erjellikdir, hemem rahmet diýip pikir edýän mene. Rahmet soň rahmet diýär. Adam madam rahmet bilen görpdi. Rahmet bilen owdan görnýär. Şoň üçin çekdiň rahmet, ýagar rahmet diýilen aýtgyň esasyna biz rahmet çekýär, döretýär, ýyle güne halkymyza bir wepaly hyzmat etmeň uğruna jana ýaman rahmetimiz halkymyz bilen paýlaşýar. Ne harby gullugam ýatlamaly ýyllarda ýatlamalar hakyny görüň etdik. Indi şu harby gullugyň dowamyna bolup geçen wakalary, şatlykly pursatlary gelecekde şekilli görnüşe geçirip bir aýdym etmek maksadyň barmy? Harby gulluga gelemden soň şu biziň milli gymmatlygymy bir Türkmen halkynyň, Türkmen ýigidiniň wepaly dosty Bedowatymyz barada görül şadesanyň berekeli gaýrasyna diýen Türkmen halkadyny Türkmenistan döwlet terhet gullugynyň dostanyň terhedi gepleşiginiň dörejülük topary bilen Türkmenistan döwlet terhet gullugynyň atlary bilen öz bedowatlarymyz bilen şekilde geçirdik. Olam gowy şekilde aýdym boldy. Ýaýlylardan böküp gelýär, berekeli gaýrasyna. Esasy menne durmuşymda ilkinji ýerde Türkmen alabaý hakynaky gysga görümli kino filmine baş kesip janlandyrmak men paýyma düşdi. Merdanjan, otyrdyň dost. Eliň boşrak dämay, bir kömegiň gerekdi-de. Aýdy ber Nadarjan. Tügeleme. Oň ýedigini getirilýäni görünip dur. Şeýlemi? Ine oň ýedik etýän eskeri ýigidimiz Batyr Nadaryň öýden belli. Ynhaýmeň diýen eskeri ýigidim. Batyr Arslan. Inim. Sen familiýaň Batyrov boldy. Arslan diýen agyň barmydyr? Hut şeýle ba. Saglyňyz diýen ýoluş polkonik. Salam Batyrov. Yeri. Aqşyň ýagdaýyna heli. Lukmana saglygynda hiç ýyl kemi ýok diýdi ýoluş polkonik. Menem şeýle pikir etdim. Oň bar derdi. Dostunyň kalbyny gopýan harasada deň goşulşmak mukadiýa.
Bilýän näme üçin türkmen özüni iň edil görýän sırdaş hasaplaýar. Sebäbi bu janlaryň ýüregi öz eýerine gülen deň urýar. Eýeriniň lap geç boldy, olam gamlanýar. Häzir akşam kynahardan soň terkerden bilen men işe togma bar. Biz seni hukman dinlemeli. Bar ýoldaş polkovnik. Men gaýdyp geldim. Akmuşamak geldim. Önüm aýdym. Taga man geldim. Owata geldim. Akşamak geldim. Owata akşamak gelädim. Tuweleme daýa ut bolupdy. Dogry ýeňil düşmedi, başardığımızdan ihlas etdik. Türkmen alawaýy oň bilen dost bolýar, çağalykdaky kino dowamyna ähli näme türkmenligine mahsus bolan bolsa, Türkmen alawaýy bilen dostlugy saklaýşy, oň bilen harbolukda gullugyny dowam etdirşi ähli zat ýerleşdirilen. Näsip bolsa harbolugymyzda bolup geçen wakalary, şahsy pursotlary aýdymlara geçirer, hallary işler, halk köpçüligine ýetirer. Ýene de kän şekilli aýdymlary, şekilli görnüşdäki şogly pursotlary halk köpçüligine ýetirmek meýliňizde bar bolsa, şundan şolarda şogly gardy edýär. Üstüne kim raňursun. Bir sözümüz, söhbetimiz kän uzaltman, aýdymlara orun berýärli. O edip ýene joşup türkmen milli halk aýdymlaryna ýerine ýetirip bersen, bugün bayramçylyk gününiň dabarasyna dabara goşar hemem watan gorukçylaryna sowgat bolardy. Başda.
Kulun dilin bağa baralı Leyla Ayağıylar bile çıkanı Zanalar karabın Yekimi bu yere bağa baralı Leyla Ayağıylar bile çıkanı Zanalar karabın Yekimi bu yere bağa baralı Leyla Güler yüzlü halıyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Güler yüzlü halıyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Ey yanaklarım pınar Zuman kalbim kanar Leyla olsun bize yar Bağa baralı Leyla Leyla olsun bize yar Bağa Leyla Güler yüzlü o Leyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Ey güler yüzlü o Leyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Ha! Teker bile Leyla'dan Çıktın bağı teyrana Aleminin bir diyar Güler beymeydanı Yarın yolunu kara Çıktın bağı teyrana Gittiğimiz bu yere Bağa baralı Leyla Ey yarın yolunu kara Çıktın bağı teyrana Gittiğimiz bu yere Bağa baralı Leyla Güler yüzlü halıyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Ey güler yüzlü halıyla Şirin gözlü Leyla Doğduğu şeker Leyla Bize bir bakay Leyla Mene köp sağ ol. Şuat aydımlar dinleýät, bir diýin alýat, lezzet alýat. Bayramçylyk güni ýöne dünýäni undup, aydym ýerine ýetirýän, bizim dünýäni unudup bir aydyma girýär, sady siňýär. Olam bir ýan gaýtşyňar lezzetli duýgular, lezzetler, buýsonçlar başymyzy göýge diýerýär. Arkadagymyzyň saýasynda şeýdip, öz zekinimizi, ýaş kalbymyzyň joşguny halk bilen paýlaşyp bilýär. Buýsony bilýär, arkadagy döwre oňýar. Bunu Oğuzhan nesli arkadağı buýsonýar diýip şahyryň aýdýan gok getirler emma. Indi şu wagt bir sine diýene sadanlar ba, ezer ussat sadanlar, serketde sak duran eskerlere aram bermek, olan köňlüni kalyny hoşamaýlyga beslemek, serket owazlary aýdymsaz toparynyň baş maksady bolup dur. Şol maksat siziň köňlüňiziň, hujugyňyzyň joşguny bolup, diňe bir paýtagtymyzda däl, vilayet merkezlerimizde, dörlü nokotlarda ýa-da ilatly nokotlarda, pasam uzakda ýerleşýän galalarda bir aýdymlar ýerine ýetirip, eskerler bilen diýdarlaşýansyňyz, harby gulukçylaryň pikirini dinleýänsiňiz, bir söhbetdeş bolýansyňyz, olaňam arasyna aýdymsady höwüsleri bardyr, şygyr okuýanlar, bir ýaşaýjylar bilen gurrundeş bolýansyňyz, şolar hakynda pikirleň häzir gyzykly biz üçin. Elbette Yakup şol ilat nokotlardan has daşda, has uzakda ýerleşýän terhet galalarymyza baryp, ol ýerdäki şo harby gulukçylary, terkerdelen maşgalalarına, çağlarına ruhu lezzet paýlaýar. Her bir aýdymçyň baş maksady
öz ýerine ýetiren aýdymy, döreden eseri halkyň aňyna ýerbilse, halkyň ýüregine orna bilse, ondan başga ul maksat ýok bizim öňümizde. Şol döreden eserimiz halk köpçüligini giňden ýaýrata, halka bir o ýarata, bize ullukan bagy çok. Şu bagty ýyllaryň gojagyna watanymyzy goraýan, terhetse etgerlenmede ruhy lezzet paýlaýar. On özüm biz üçin bagyt har bolluk tamamlansa da watana gulluk hiç wagt tamamlanmaýar. Elmedämi watanymyzy wasp edýän, mehriban arkadamy wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirer, halk köpçüligine hezil berer. Nesip bolsa, gelecekki maktatlanmyrak bolsun, arzulan hasyl bolsun. Ýani şu wagt meni söhbetimizin başyragyna özüň saz gurallarına erkedýäniň hakyny aýtdyň. Özüňem saz çalyp joşup bir kısa aýdym aýdyp berseň. Onda ogluny hemmeňize üstünlük arzu edýär. Baş üstüne.
dökmeyi açanı Gelay gelmeyi Eyme kararı Gelinin batuşanı altında vardır Kara gibi delmi altında vardır Havleyle tevhidini altında vardır Gelay gelmeyim Gelme kararı Havleyle tevhidini altında vardır Gelay gelmeyim Gelme kararı Gelay gelmeyim Gelme kararı Yıllar diğer kaynağı Yüreğim dostum Arpaça olmadan Lukma pişmiş Beylerime gir sana Kara yarışmalı Gelay gelmeyim gelay Gelme kararı Beylerime gir sana Kara yarışmalı Gelay gelmeyim Gelme kararı Gelay gelmeyim Gelme kararı Ey yaranlar, halayıklar Yüreğimde derdim gelir Morvar yolunun eline harayay Hazret oynar derdim gelir Hazret oynar derdim gelir Ay gelir geçmem bundan amar Aklım saçı bağlar var Gidip bağlı yakarlar adilleri Uğrayanı ölüm Uğrayanı ölüm Müşko anur bahar saçına Yaylada yıl yeşinle illeri Bozgulun haylar Bozgulun haylar
haktır, sözüm haktır, hak ödetin berin yoktur. Bu çiğde bir yar yoktur illere, o çok yitiriyor dinleri, o çok yitiriyor dinleri. Bu çiğde bir yar yoktur hani, o çok yitiriyor dinleri. Yüreğimde derdinleri, hadi yollar verdinleri. Yani oğlum köp sağ ol. O aydımları yerine yetirip berdin. Şu at bir kıtan aydım dedik bugün. 3 aydıma geçip giden gözüňem duymadın o diýen. Şu at şowkunmuz, joşkunmuz arkadagly diýaratyňge, şu owdan diýardan gör kalyat. Biziň zehinimiziň açylmagyna arkadagymyzyň şu owdan dögri bize alham berýär. Madama zehiniň hem, anamyň hem, galamyň hem joşkuny arkadagly dögürmeden alhamy. Şol alhamly kalbyň joşkuny madama görselläp watana tiňip dursun. Yani vatan gorukçularının günü münasibetli bugün gowy aydym sazly, jany tesek owazlar halkymyza ýetirdik. Joşup durda kalbyň, ýaş kalbyň gursagyň hujugy ýene sözüň bilen baýlaşyp söhbetimiziň soňuna arzulagy halk bilen paýlaşdyň. Köp sağ olun Yakup. Bugünkü vatan gorukçular günü münasibetli bayramçylyk gepleşiginde çağırdyňyz. Bizim başardığımızdan Türkmen halk aydymlaryny halepalarymyzyň ýerine ýetirkiden meşhur aydymlary ýerine ýetirdik. Gelecekde de hormatly belent erkerde başymyza, halkymyza, merdana vatan gorukçularyna täze eserler bilen, täze aydymlar bilen şatlyk, ruhly lezzet paýlartyp, onan rasmyla bir ýaşlar üçin, bir eserler üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadaşmy, hormatly belent erkerde başymyzyň janyna bolsun, başy dik bolsun, elmydama alyp barýan işlerine ulul üstünlikler ýaran bolsun. Ne şu ýakyn fursatda hormatly belent erkerde başymyzy, ähli watan gorukçularyny, watan gorukçularyň günü bilen tüýtürekden gutlaýan, garaşdy bag bir tarap watanymyzda toýlar toýulaşdyn, hormatly belent erkerde başymyzyň janyna sag bolsun, işler rowat bolsun. Olardy bilen hasyl bolsun. Toýly günlerde, tomaşaly günlerde şeýdip diýdarlaşyp, pikirmez paýlaşyp, söhbet gurap ýene halka owazlar paýlamak biziň hemmemizden meýter etsin. Ene bugün joşup owaýdymlary ýerine ýetirip berdiň. Ne sadanlarda köp sag bolsun aýdýar. Eskerdiň duşlaňyz, harby gullugy, sadaşykla alyp gitmekde madamasada üstünlük ardy edýär. Özüňi süýt bil dostun gaýmak diýär. Harby gullugyň dowamyna eskerdiň duşlaň bilen dostlaň bilen bilelikde bugün sad eýlediňiz, aýdym eýlediňiz, köňlümde şatlyk paýladyňyz, bayramçylygyň hasam şatlygyna şatlyk goşup dawaran artdyrdyňyz. Dawaraly günler dowamly bolsun, janyň sag bolsun, harby gullugyny sagaman tamamlap, ýyle güne ýene halkymyza hyzmat edip aýdymlary, hoş owazlar paýlamagy tüýtürekden ardy edýär. Ene häzirki wagtda hormatly belent erkerde başymyzyň saýasynda watan gorukçularynyň günü giňden dawaranýar. Şeýle joşkunly gün, bagtly gün, dawaraly gün bilen tüýtürekden siz gutlaýat. Bayramlara, toýlara ulaşdyn. Türkmenistan bir taraplygyň mekanyp atlanýan şu joşkunly ýylmyza täze döretjek eserlerinde madama şowluk ardy edýär. Janyň sag bolsun, köp sag bolmaý. Türkmenistan vatanım, Türkmenistan vatanım, ömrümün başıdın. Şahir dostlaşanı, şığırının göz başıdın. Şahir dostlaşanı, şığırının göz başıdın. Farkmı alan
var. Ay doğanların başında tartma kalan yüzüm var. Dünyanın dört köşesinden Fatih'e gelirler. Gülbekdine bakarlar, parmamayır olunlar. Gülbekdine bakarlar, parmamayır olunlar. Ayılıklı nişanı, yaşıl tuğun yalkımı. Baka bakta yar etti, arkadan hakkımı. Baka bakta yar etti, arkadan halkımı. Arkadan halkını, ay arkadan halkını. Anha, hormatly watandaşlar, biz bugün watan gorukçylarynyň güni münasibetli taýýarlan Zekiniň syratly aýdym sazly gepleşigimiziň dowamyna Türkmenistanyň Döwlet Serket Gullugynyň Serket owazlary aýdym saz toparynyň aýdymçysy esker ýigit anha Mäňogly Anamradowyň ýerine ýetirmegindäki gow aýdymlara, hasakygy jany sesdäki joşguny owazlary diň sallyňyz. Bayramçylyk gününiň şatlygyna şatlyk, joşguny joşgun oşan bu aýdymçy esker ýigdimize öz hoşallygymyzy bildirýär. Arkadagyly watana ediz diýary şeý diýip zähmetini, gujur gaýratyny sigdenbekde gelecekde de hemme insana üstünlük ýar bolsun, şowluk hemraňyz bolsun. Ene bugünüm arkadagymyzyň saýasynda watan gorukçylarynyň güni giňden dawralanýar. Toýlar gutly bolsun, watanymyz asuda bolsun. Erkana diýarymyzda aýdym sazyň owazy madama belentden belent ýanglatyn. Hormatly belent serkerde başymyzyň jany sag bolsun. Alyp barýan ähli işlerine madama üstünlük hemra bolsun. Toylar gutly bolsun hormatly watandaşlar. Hoş wagt.